Gözel paýtagtymyzyň Parahat 7 ýaşaýyş toplumunda Hedreti Omar meçidi açyldy. Täze meçid Gahrman Arkadamyzyň kararyna laýyklykda Hoca Ahmet Ýasaw guramasynyň buýrmasy esasyna aga guruluşy hojalyk kärhanasy tarapyndan guruldy. Sadaka vermek üçin binanam goşmak bilen meçidin umumy meýdany 13.000 iğne metrden gowrak çägelýär. Meçidin minarasynyň beýikligi 63 metr, merkez gümmödüniň ölçegi 40 metr, kiçik gümmödleriniň ölçegi bolsa 23 metre deňdir. Bu sandan her biri Muhammed Peygamberiň sallallahu aleyhi ve sellem ady bilen baglanşykly bolup, Peygamberiň ýaşagan ömrüni, peýgamberlik berilen ýaşyny hemem peýgamberlik döwrüni alamatlanýar. Meçitde bir wada jemi 3000 adama namaz okumagy mümkinçilik bar. Eger yer asty gatynam göden tutsaň, onda jemi 5000 adam bir wada ibadet edip bilýär. Okuljak namazlar, ediljek ayet dogalar Allah'ın dergahynda kabul bolsun.